Bayağı alan kâlak maşin. Hemmeňize salam, uglanlar, gyzlar. Bu mağdaýlaryňa janyňyz sag, bu kap işläp ýörsiň saman. Buňky abzordaky maşin. Opşum, Instagramda, TikTokda iň erbet heýt alan kim ma bilýärmi? Tanýarmy? Şonunam erbet heýt alan ýöne her bir adamyň isleýän maşyny Land Cruiser 300'lük. Birinji bilen elbetde tarihinden başlaýas. Gatybay taryhy we maşynyň. Tarihda ata-babasy ýara legendarny ata-babalary bar. Realna ana şu maşyn öz ata-babasyna gowup bilýär. Beýdiňiz näme bolýar? Özünden öňküleri Land 100'lügi, Land 200'lügi. Hemme kişiň diline şu maşynlar, hemme kişi ynanýar şu maşyna. Şu wagt 200'lükler bar, 300'lükden gymmat bilýänsiňiz. Şoň ýalak taryhy bay. 1950-nji ýyldan bäri çykarylyp gelýän maşyn. 51'den bäri. 1950-nji ýylda Vietnamda uruş edip durka Amerikan goşunyny nadёжный maşyn gerek bolýar. Şonu tender algan edilýär. Näçe kompaniýa gatnaşýar ýöne Toyota kompaniýasy gatnaşanok. Ondan soň şoň öre bir essalama. Şoň öre maşyn çykarýar da. Şondan soň Land Cruiser diýip ad berýärler. Land Rover we Velika Britaniýada bilýärsiňiz. Bärde bolsa Yaponiýaň Land Cruiser çykýar. Land Cruiser diýmek ýerdäki gämi diýmek aňladýar. Düşdüňiz? Bu maşyna biz ýerdäki gämi 300'lük diýip bilýär. Arkaýyn türkmençe perewod edemizde. Indi oglanlar, maşynyň uly minusy we näme üçin heýt edildi? Gün birinji bilen şondan başlaly. Men özüm heýt etdim. Ýadyňyza düşsem, näçe de heýt etdim. Heýt eden üçin soň şu maşyny abzor bermen bar. Ýadyňyza bardym bir ýerik aýtmaýyn ýekleri. Şoňa şu maşyn gerek. Hemmesini berdiler, şu Land 300'lüğü bermediler. Näme üçin? Heýt edýän dost biz men soň satmaly diýdiler. O taýda heýt edýän bir ütköş heýt edilmedi. Bir diýilen zat şu maşynyň bahasy çereş şur gymmat diýdik. Hakyky zat. Diňe mendel gaty köp adam aýtdy gymmat diýip. Bize malasymyza gelýär, o düşünýäňizmi? Bize de pul ýeter, biraz gardalydak. Ýok, oýnadýan. Prosto realna gymmat çykdy. Zapçaýçylary obslužuwniýasy gymmat. Öňkü modellerine garaňdy. Yani 100'lüge 200'lüge garaňdy. Obslužuwniýasy gymmat. Primerna ýağ çalışmasy 20 milyon nary. Köne pullar, täze pullar 4 bin manat bolýar. Primerna ýağ çalışmasy. Ýağa müze sürüşiňe de bagly. Bu maşynyň indi imini şu maşyn barda aýtyp berýän. Maşyn paket alyndan, degim kraska hiç ýagdaýda ýok. Ablutsovkada zatda da kraska ýokdur. Plyonka emlenen, düşünüňiz. Talabalaýyk maşyn polnusy satlykda. Kime gyzykly bolsa, ýüregiňizden tutuň şey diýip saklaň. Dik duran olsaňyz oturuň ýykylmarsyňyz ýalyk. Baha $80.000. Ýöne maşyn edil paket ýal, paketden hiç ýyl tapawy ýok. 30.000 probekda. Maşyn diňe şäher içinde sürülen, başga hiç ýerde sürülmedi. Gata basatda Land 300 gözläp ýören baýa alamyz baý bolsa. Gelin aşakda nomerler, arkaň jagnaşyň. Indi bu maşynyň tanıştyralyň. Oglanlar, Land 300'üň nämesini halaňyz? Dawaýçy reska heýt edeliň. Nämesini halamaýanmyzy? Kim nämesini halamady şu maşynyň? Indi serediň, maşyn dan moment 4 motorda bar. 3,5 twin turbo şuň ýalak. 3.3 dizel turbo. Ýöne salyarka diýişler, o da turbo. Ondan soň 4'lük 4'lük motor Amerikan rynok üçin edilen. Ýöne at güýji pesrekde. Iň nadёжный motor şular 4'lük hasaplanýar. 4'lük benzin motordur. Gaty kanyakka we gibridi bar.
Edil şungalyk gibrid amadyr. Şu maşynyň 2025-nji ýylda, şu ýylda restylingi çykdy. Restylinga bärik gelse, nesip bolsa abzor eder. Monitor ütke, çalaja fara, çalaja ablytsowka, çalaja ütke restylingiň nämeligini bilýäňde, maşyn şolurda atgalýa, ýöne doполнительный zatlar goşulýar. We hibrid motorlar hem gelip başlar bulagam indi göreli. Indi seredin. 4 motor näme üçin iň nadýożny diýdim. Probekde hasaplasak, iň nadýożnysy 4 motordur. Ondan soň şol 3,5 twin turbo. Bu 3,5 twin turbo edileniň sebäbi bu maşynyň göwrümine seredin. Passat gatyda ýogladyna seredin. Primärna agramy 2,5 ton. Görýärmi? Benim boyum 1,80. Menden beýikde. Passat şonda da 3,5 goýulan. Näme üçin? Sebäbini aýdaýyn. Inni option motorlar kiçeltýärler, bilýäňiz. We käbir ýurtda motoruň uly bolsa, çereşur köp nalog töledýärler. Ya çereşur köp rastamoşka töledýärler. Şol sebäpden kompaniýalar, bir açyk eýlek kompaniýalar bilen konkurens etmek üçin motor kiçeltýär. Şoň üçin turbo oşlan. Turbo motor muň üçin näl ejizmi? Gatwyr ejiz diýip biljekkel. Sebäbi görönsiňiz internetde çägede de basyp berler araplar muny palçyga da salýarlar, guma daga mesele yok. Onu çydaýar. Ýöreşem nolan ýödeçen razgonam 6-7 sekund dara, 7 sekundny şunky. Paşty kiçi maşynyň deňde, ýok ejizäl. Ýöne şu ömrü turbo motoruň ýadyňyzdan çykarmaň. Abyşny atmosferni prostoy motordan ömrü kiçi gelýär, ady gelýär. Şo sebäpden ana haýt edip bilerler. Yeni bir zat da bir sanagy durup dur diýerler şu motorçyny kayalanmy hakim bilýär şonu. Ýadyň Land Cruiser'ın 70 ýyllygyna çykarlan olanlar. Ýyly 2022-dir arasaja. 5 sene matçar ýatdan çykdy. Seredin. Iskrat sidenyalarına bu maşynyň hiç ýyl oturulmadyk. Paketdan aýrylmadyk we kovriklary paketda aýrylmady. Elbetde emme zat knopkada 50 hissat ellemek gerek. Men reis salonu aýrytyn oğudunluk göre olanlar ýa-da salon görkezýän näsede. Inni serdin şu näme üçin arkasyna geldik şu wagt. Arkasından oğudun däl ýerlerde arkasından hala noktalar bir hilek 4 tur slishkam kvadratny холодильник ýa her kim hilek zat ýa-da. Siz nähil pikirde? Şu wagt seredýän ýandan bir erwedem däl. Ýöne na vkus i цвет товарища net diýilýär, her kim öz vkus bolýar. Mene kan bir vinodorожник tarapdar däl. Şondan plan da diýmeýin. Bu maşynyň komplektasiýasy VXR, ne biz VXR diýäsde VXR diýilýärmiş. Şol dogry aýdylşy. Bulan bir näçe komplektasiýasy bar. Bu maşynymyzda biziň Haliji, ýagny Dubaydan paket alynan maşyn. Näme üçin bize Dubaydan gelýär? Sebäbi amerikanski variant bize gelen ok. 4 motor. Düşdüňiz? Bu bolsa 3,5. Şondan bu gelýändir. Şu wagt bizde Bahreyn we ondan soň Oman we o komplektasiýalarym bar. Çalaja ütgeşme bolýar. Regiona göre edilen nikelcik goşulýar, ol goşulýar, bul goşulýar. Her kim her hilek. Biri VXR-ga göre, bir Oman'ya, bir yok Ingolsu Bahreyn'e. Her kim uza nafkus цвет tavaşan etdiýär. Her kim öz isleýän zadyny alýar. Ondan soň mundan pesrak komplektasiýalar bardyr. Ne GX demiş ol? VX bilen GX. Ana karoç olaram ma. Berde soň seredin ventilyasiýa sijenýe, podograf hemme zat bar. Indi ýene bir zat da käbir Arap ýurtlar üçin edilende de käbir maşyn. Şolarda ventilyasiýa sijenýe barda, podograf sijenýe ýokdur. Köp Haliji maşynda. Berde oňalyk zatda, berde 2 tane bar. Maşyn öňünden oğudan. Öňünden hiç söz ýok. Elbetde 360 gradus, ýagny 5 kamera diýilýär, 3D diýär, ama her kim her hilek 5 kamera bolanana berde 2 haptaly ýokarsynda bolýar, ýzynda bolýar, şondan 5 kamerada käbirine has köpräk ýöne 360 gradus. Maşyn tutuş ählapdalygyny görkezýär, aşagydan daja görkezýär, aşagyna çenes kamera diýär. Pradaň abzoruny görenler bilýändir. Bu nämez biziň Land Cruiser, arasa Land Cruiser we şuň bratişkasy bar. Land Cruiser Prada. Oňam abzor bardyr. 2024 2.4 turbosyny abzor etdim. Geçip görün. Gowy haladym o maşynam erwetden. Ol boli maladyozny. Bu boli ýaşoklar üçin ýöne bu has komfortny we bu has premium maşynlar. Ýanky Prada garandy. Prada bilen Land Cruiser'ın tapawdy ana şonu biri has bir moşnuda, biri çalabır ejidirägi. Düşdüňiz? Has amatlarak varianty diýsem bolýar. İçiniň materiallarynyň kaçysy mundan pesirek, motor mundan pesirek, ýol geçijiligi mundan pesirek. Bu maşynyny vinodorожникlik diýär-de. Ýoluň nirde ýok ýer bolýar.
Şo taýda sürülmek üçin. Ýöne bu wagt muny asnamy alyp şäherde sürýärler. Başda şu Land Cruiser'ın könüler bilýänsiňiz. Nirler bir barylmajak yerlere sürülýän maşinlar da. Bu wagt ýöne oň ýalak däl. Bu wagt şu maşin bir gedegen şäherden çykyp görmedik maşin gödöňizde. Bir gedejik şäherden çykyp görmedik maşin. Men Kemr'de bezdarojak kan gidendim şu maşinden düşünýärmi? Ana şoň ýalak. Indi çyrajyklaryň ýanysyny görkezýär. Çyrajyklar olanlar şu wagt dalna çenýän dur gaşa şu öňünden owadan maşin. Mesele ýok, öňünden owadanlygyna söz ýok şu maşiniň da. Ýöne ýyzyndan wapşa hiç owadan däl. Maşinna davotçuk badyr. Derdiň. Indi serediň ýanky Bahreyn, Oman diýdi. Bahreyn, Oman üçin edilen şu nikelyjyklary ýetkeýär, şu nikel goýulan. Şuňdan şu atçagaçlar badyr. Tapawdy, gaty bir bilen bir üýtgeşik tapawdy ýok. Düşünüňiz, şoň üçin komplektasiýalaryna dolu durup geçeniňe degen okol hemmesini alyp şeýdip ana şuň ýalak diýip görkezäýmeseň. O возможностьmy da pakaşda ýok. Indi salonjugyna serdiň ulanır. Salon gaty ýel näder? Şuň salonyň her rengi bar. Iň gowaran men ana şu reis salon. Äder brown has gow diýenlerim badyr da. Brown halaýanlar gatykän. Ýöne men özüm liçna şu region halaýan serdiň salonna. Şo wara türkdemi beýle maşin almak üçin näme iş edýäňiz ýa-ni? Şoň ýalyk. Beýle maşin almak üçin näme iş etmeli ulanlar? Indi start stop bir üýtgeşiklady serdiň. Bärde start stop. Bir bor owadan ýöne bir bor bir üýtgeşiklady ýok şu ýerde. Görýärmi? Hiç bir üýtgeşiklady ýok. Ýöne Land Cruiser mydama bir özüň üýtgeşikligi däl, bir özüň nadýojnulygy bilen tanaldy da. Imini bir gaty bir üýtgeşiklady goşýan däller. Şol sebäpden şu maşin heyt edildi. Men özüm heyt edem. Diňe şuň bahasy üçin. Gow maşin mesele ýok. Ýöne şuň imini bahasy üçin heyt edildi. Bu nemiz biziň lüklü, bularda panorama gelen ok sebäbi darojny panorama gerek gel. Inni gelmek ahmal sebäbi näme üçin gelmek ahmal ýan Prada inni panoramaly gelýändir. Station görä dakka edýän. Inni näme üçin Prada panorama oýdly. Inni şu maşinler adamlar çista näl sürmek üçin alýa, şäherde sürmek üçin alýa düşünýärmi? Öňkälek bezdaroja urduran ýok bu maşinlary. Şol sebäpden inni panorama goşuldy. Düşünýäňizmi? Indi muňa da panorama goşsalar geň görjek gelleri hiç şeli. Abyşny bezdaroja üçin panorama wapşa gerek gel. Ýöne goşsalar geň görmeýän. Barja aşyna serdiň. Ana. Bärge maşylýa. Bärge maşylýa. Başda Mercedes-de var şol. Elbetde rejimler olanlar. Sport rejim, komfort, normal, sport plus, haýsy gerek diýseňiz size hemme zat bar berde. Ondan soň podograf, ventilyasiýa sijenýa haýsyny işletseňiz ana berde badyr. Indi şuňa ünseriň olanlar. Şul hemme komplektasiýada ýokdur. Şu wagt VXR diýdiga şuňa. Ol prosto komplektasiýany şuňa öwürýän ekenler berde. Düşünýäňizmi? Bir zatlar ýetişdirýärler, öwürýärler, ondan soň tipa VXR diýip satýarlar. Kymmat satmak üçin. Alınman, hökman şu zady ünseriň. Podograf we ventilyasiýa sijenýa bolmaly. Elbetde bespravdna zaryadka bolanlar, bärde de zaryadka goşmana gereken. Na bärde bir giden rejimler panijina geçirip bolýar. Polny privatdyr maşinimiz. Ýöne gataylan çörän eken o arada oglanlar birine batda şuň ýaly. Ýöne probek köprek iminden könerek 2020 dol. Gataylan çörä oglanlar basta oýnatdyk golynlara. Невозможно. Elbette Afgonda açık, Palasada açık, daçık slipik zon hemme funksiýa bar. Bärde de şul opşam gelýän zatlar bolýar. Täze maşinlarda gelýän hemme funksiýa bar. Massaj sijenýa ýok ýöne. Na bärde monitory 5 kameradan gorkadan gatyk uçot galýan eken. Derdiň. Şuntyna haladym. Mesele ýok, kaçysy gowy. Salonyň mebeli. Ana. Bir de içinde ses barmy ýokmy onu süremizde görür oglanlar. Rulowadan eken mesele ýokna rul jaşyna serdiň. Komplektasiýasyna görä şu ruluňam zady ütgenler. Wapşa prosto gelýänler bolýar diňe kamerada kalaklar. Şoňa gelýän amma. Elbetde multirul bärde de isän zadyny sağlap bolýar. Disk bolýan bar o goda. Disk haçan gaýyrdan o. Elbetde JBL audio sistema. Şu maşinlara
yaş ulu adamlar has köp alýada. Kompaniyada bilýär. Haýsy ýaşdaky adamlar öz maşynyny sürýänini, şoňa öräne disk. Haýsy şu wagtky täze gelýän maşynlarda disk sokylýan. Hiçsine ýok, bar aýrylýar. Pamyt sidenýe ba 3 sany. Pamyt sidenýäň nämeligini bilmeýänler üçin olanlar özüňiz öwre saýaňyz. Muňal maşynyň bolsa häzir maşgalaňdakylaryň hemme süresi gelýär da bratom sürýär, pahanam sürýär. Hemme zal turk gidýär, şonda özü öwre saýaňda seç wasyp saklan dedik goýan, boluş odurşuna durýar, ondan soň pakanyň bratom jigiň ýanky ütködüp öz sürenden soň yine özüňe öwre saýlamak gerek gäller. Allyňyz, bassyňyz göndürýär. 20lik diskalar oglanlar, seredin ve dunlop paklışkalarda. Naşu zavatskoy öz gelýän paklışkasyny tak çalşylmandyranda. Zavatskoy şungalyk monitor gelýär. Elbetde bu da komplektasiýaga görä ütgendir. Inni seredin şu maşynyň gowdady. Ýetkisi jeneralarynda da podografma, ventilyasiýa da bar. Şu ýetkisi jener gyzlar ýaram, soňa ýaram. Ol ýerdäkilarda hiç sat ýok. Maşyn 7 adamlyk tikilýär. Bärde 3, bärde 2. 5 olurmy? Ýa-da 2 adam, 7 adam. İsteseňiz 8 diň, isteseňiz 9 diň tapar. Monitor ekan gyzykly däl, mana şu gyzykly. Ana ýyzmyň öz klimaty. Gatgo beren. Ay bolmany $80,000 beren soň elbetde o zatlar bolmasa bolmady. Ay ýene bir zat da olanlar şu ýerde $80,000 şu maşynyň bahasy. Alynanna $120,000 $130,000 alyndy diýdi. $120,000 $130,000 da şu maşyn çykanna. Şonun hemmek şeýt etdi. Hemmek şiň diýen daha çowa $80,000 bolsa, $60,000 bolsa gatgo bolar diýip. Hay, prinsipi şo baha geldi. $80,000. Indi alsaň bolýar. Ýani oja 30,000 sürlen näro. Anam meňde oglanlar şu wat şu maşyn bar, asnavnoy pantofka üçin alýarlar. Aýda aýdy. Kim näme diýse diýsin, men komfort üçin alýan ýer bir ýene asnavnoy 99% adam, 100 ýanlar 99% adam şu maşyny pantofka üçin alýar. Şunam Prada'nam. Sebäýän aýtýar da, şu maşynla men niýe bir gedek şäherdenem çykyp göremok diýär. Şäherden daşyna çykyp göremok şu maşynla diýär. Başga erkisem başga maşyna ýetýän şu maşyny diňe şäheriň içinde sürýän diýär. Diňe bul däl, Ken Land Cruiser 300'lük sürýän oglanyň gurulaş gördüm da. Planer gidip görela, hani oňa gidele, munna Landda gidele, ýok. Senam alaýyn, onym alaýyn, munym alaýyn, sen dutyňda gidäýin, şoňalyk. Düşünýän gymmat maşyn hiç zaýlasyn gelnok. Ana şo sebäpdenim şu maşyn heyt edildi. Düşünýäňiz, maşynyň öz erbetden, erbet maşyn däl, şo motor durdy diýerler, 3,5 turbo motor durdy diýerler. Bir kısanak duran motor var diýip, polun bir ýerde gördüm, tol TikTok'da, tol Instagram'da, ana Land Cruiser 300'ün motoruny çalşyp oturýar, eýýän durýar zat diýip. Ana şo zatlar çynmy ulanlar, çyn bolsa, ýazyn kommentarlarda, rälne çyn bolsa, kompaniýaň gaty uly bir problema sol. Turbo motoruň ömrü gysga da, abyşny motordan 10 bilýäs, azrak geçýär, ýöne serawno 250-300 000 geçäýmeli ol turbo motorum. Ýene bir zat sürüşüňe bagly, ýagyny wagt-wagtyna çalşyňa bagly. Maşyn gymmat diýäse, teklip karşı geçip görün oğlanlar, täze prilajeniýa açylandyr. Amatly bu maşyna satylýan ýer şu ýerde goýjak. Geçin görün, goýja maşynlar bar. Belki Land 300'den baý bolmak mal, içine girin görün. Halasaňyz arzanrak tapsaňyz, prinsipi. Al bermeli baýlan kälýär. Ýa realny asnavnoy gaty pullu adamlar. Hali adamın onun. Näl özüň gaty bir baý duýasyň gelýärmi? Onu sen Land 300 sür. Yo, bak bir şey bilýäň dämi? Yerden bir garş ýörýär, ýokurda ýörýän adamlar sürýän maşyny. Şeýdik goýýyn adyna da. Vizion ady şonu goýsak näle bolar? Yerden bir garş ýokurda ýörýän maşyn. Land Cruiser 300. Ya da Land Cruiser 300 yerden bir garş ýokurda ýörýänler üçin diýilmi? Land Cruiser maşyn. Ýöne has goýýamyz bar ulanlar Green Hill, amatly we goýýa gözýän bolsaňyz, arkaň ulanıp bilýäňiz. Şu wagt 20-50 bilen 10-40 10-40 bilen 5-30'na da garaşar. Optimus kalotkamy da ýanynda bir maşyn alsam şuňa ýetjän olanlar. Semalik parlak görüm. Iň esasy motor. Gat EPD bolu biziň baratamyz ýaly, öýümizdiň baratasy bar, şoň ýaly bolu. Şonu da galdyr ýa. Silinderler bar, bärde gyskan mandyrlar. Bolman $120,000 alansa gyskanjakmy diýäňmi? Ana oglanlar seredin. EPD-miň zatlary. Nämesini elleseňiz, EPD wozduky 2 sanak. Ýa çalşaňda 2 san wozduk filtr goýmaly, turbo wariantyr ol. Seredin bärde twin turbo. Twin turbo demek, ýani 2 turbo da 3,5 motor. Primärna 415 at gücün berýär.
Nolan yüzeçenden 7 sekunda yeten ok. Düşünüňiz. 6,5 käbir ýerde 7 sekund dörkä 7 sekunda yeten ok şu maşynda. Häzir ýöreşýünden barlak gorkajak. Indi bu maşynymyz biziň benzin 3,5 benzin turbo motor elle. Ýöne edil şuňýaly. 3.3 dizeli, ýani solyarka işleýän, o da двойной turbodur, twin turbo. Ve 4'lük Amerikan reyni üçün edileni var. Ondan soňra hibridi var. Degim yok maşynda. Öňünden hiç degim yok bolsa maşyn çaldy şey basýan ýapylýar. Öňünden degim bolsa gatyra ordup ýapylýar. Neserdiň? Şu maşynyň benzin ýakyjylygy bir açyk ýokary. Şondan köpsi dizelini sanalýar, rasxody känlip benzin primerna 15-16 litr ýakýar. Ýöne şäher içinde, şäherden daşyraga çyksaň 12 litr, 11-12 litr ýakýar şäherden daşynda. Guma soksaň uje sokon gumuňa, palçyňa göre ütgendir. Rasxody kän az däl 3,5 twin turbo bolsa da rasxody ýaman kän. Ýöne gowrasyna ödeseridiň. Serdiň gowrasyna. Hemen polny привод maşyn. Awada Highlander sürýäňiz ama araňyzda. Günne 50 manatlyk benzin uýýaňyz. Mesele ýok. Men özüm sürdüm, awada Highlander sürdüm. Arada ýadyma düşýän satdym, bu ahal erti gaýdypdym. 20 km sürüp bör. Ana bir hepdeden gowrak bolur, suwun boşamady, gyzalamyanmady gözüňe gelýär. Gidip ýene 80 manatlyk benzin uýdurdum da. Hop şu 100 manatlyk benzin uýsaň, bir hepde arkaň sürýän. Menem bir ýerde duramok, günne bir ýerde. Ýöne sürüp bör maşyny. Gatkan geçip bolýar. Lexus'da 3,5-da primerna 400 km dik gorkadýatda. Ýöne 400 km geçýärdim ka, milde näçe bolýardy. Belki geçse geçýändirim. Ondan soň 2,4-de 2,4 utkan sürýän. Şol paşti ikisi şundan kän ýakýar. Bolmasa katalizator, farsunko hemme zat çalşylan, hemme zat idealni. Kaq palojny maşyn. Serano kän ýakýar. Diýjekdim 2,5 Camry egerde benzin ýakýandan gorksaňyz bu maşynyň 2,5 Camry alyp süräň oglanar. Bu maşyn vinodorожник, kuzosy agyr. Ödem ramny vinodorожникdir. Ramny bolany ramada oturýar, ramasy bar. Düşünüňiz, crossoverlen iň esasy tapa şoň. Ýöne maşyn bir açyk çaýkalýa, bir açyk ýol tutuculugy pesirek, pavorotda elbetde haýyrlap aýlanmaly bolýaňyz. O zatlar bar. O zatlar diňe bu maşynyň minus däl, diňe bu vinodorожник minus däl. Hemme vinodorожniklarda bar. Ady vinodorожник bolsa we ram bolsa ýanky meseleler bardyr. Nesir gorkadaýyn men size. Bärde ýazgy bar, näme men ýanyňa. Otlan şuram gorkadaýyn. Gabatýan maşyn çaýkalýar şeýdi. Torpedasy oglanar. Gün koja tiklen. Gymma saatlygy bildirýär. Mesele ýok. Torpedada hiç şili ses ýok. Prada'da bady, ýadyňyzda düşýärmi? Başdak çykanlaryň öňüne soňky panorama obzorumda ýokdy. Ondan öňküde juturlan deňeşdiremde şonda Prada'ň şonsun halamadym. İçinde ses bolan üçin. Elbetde proyeksiýa baglanır. Palasany orkadýar. Kilometr orkadýar. Muňa gologramma da diýerler. Her kim her kilek. İsteseňiz gologramma diýin, isteseňiz proyeksiýa diýin. Tapagy ýok. 37 miňe ken probe bolanır. Sport rejimi ýörs. Sport Plus'a goýma, Sport Plus'da dıdak gitýän bolmaly maşynda. Tam Kanada da melal boy. JBL audio sistema, na bärde de hemme zat bagly. Vinodorожник degişli, hemme funksiýalar bar. Zat panijini açyrdy. Panijini gerek gärläýär bize, palçykda turamda bar. Bärde ol dağdan gaýdýaňyzda o funksiýajak. Ona da polny büdürsiz ýere gireňizde. Sport rejimi geçirdik. Signalcına nereden? Prostoyca. 10 skordur oglanlar. Skor, 10 skor. Şonno da kän ýakýar bolo. Isteseň ruşnoy geçirip bolýar. 10 skor bolanda da kän ýakýar oglanlar. 10 skor. Egerde 8 skor da bolanda da wapşe gat kän ýakardy. 4'lügi şulan 6 skormy 7 skor gelýärdi diýen. 4'lük motor bar. Serdiň vinodorожникda şeýdip barýar. Ýöne gämi de var ýani ýalyk şu maşyn. Yumşakmy? Yumşak, mesele ýok. Mesele ýok. Gowy kiçik maşyn ýaly ýöne gämi de var ýani şeýle ana şonsa ba lüw ýapalyň içine ses haýalleşdirsin. Maksimalny barlaly şuma izolasiýasyny.
Näder oglanlar men gürlejek gel bir mınçyk bir şunu sürüp keypin göreýin landyň. Motorun sesi çala eşdilýär içine. Mana wara bir hil dany moment kan öwrenşip bilemok maşyna. Gaty beýik tutýarsyň, o gatda öňüni kapada serdiň. Sen şu öňüne gyzat näme? Ýagmaýalyk bolupdy. Şo bir hil öwrenşip bolanok. Polny adam ýokarda oturýan şu adam. Sizden seçin ýaly, sazap bolýar. Şu ýerde lejaş bar görürsen. Hayat ýa-da. Jönewür. Başlaňa başda hiç reaksiýa ýok. Başlaýar ondan soň. İki turba daro janlar gelýär. 410 ýaş at güýji bar ulanlar gatdaýar da. Özüm alardym şundan. Iň esasy ona serdim. Çar eýlek bolýar maşyn. Ana şol minusy. Ýöne bezdorojyada özüni gowurkadýan eken maşyn. Gaty köp adam da bolny bezdorojyada özüni görkezýän. Ana şol zatlar bar. O da Land Cruiser'ın aslan bir şol başda edilenne de var bezdorojy üçin edilenne inni diňe şäher içinde sürýärler. Diňe biziňkiler de tutuş dünýäde şoň ýalyk. Tutuş dünýäde Russiýada da görürsen, diňe şo şäher içinde sürmek üçin alýamyn bezdorojy. Mınna gidýän bir araplar bardyrlar ya. Bulan prostoy diskada gelýän amadyr o komplектasiýada ora. Wapşe diskaga go prostoy. Ol näme diýilýär? 6-njy, 7-nji diýilýärdim. Şoň ýalyk bir kelek diska da. Ana şoň ýalykda gelýän amadyr. Şunu izolasiýa gowy bolanlar. İçinde hiç artykmy test ýok. Mysal üçin torpeda da bir kelek çalaja bir ses bolýar, plasmasyň sesi. Täze kameralarda da bardyr. O zatlara ýok munna. Allah can kim arzu edip ýören olsa her biriňize nesip etsin. Pradany gowurýan oglanlar Lewapda we Daşowda bar. Sizem bilan düşsem gowurýan. Maňa bara hiç ýyl ýagdaýda. Pradaň ham soňkusy, şu Landyň ham soňkusy hiç ýyl gyzykly däl oglanlar. Absolutno. Näme üçin gyzyklylar bilemok, men bilemok ýöne gyzykly däl maňa. Daşyndan görmän sesi, ondan soň içinden hem görersiň. Diyorlar oglanlar däl maşyn gaterbet razgony ýaman gowy. Ana şu maşyn bilen häzir bena $100,000 diýmek mümkin ara. Ne может быть da. Ne может быть da. Oň ýaramyza etmeýin. $100,000 berip ýöne maşyn bolsa gaterbet pulun kän bolsa onu alsaň bolýar. Olyň ýöne serawna bir $100,000 gaty kän zatlaý maşyn üçin. Gowy ýörýär. Crossover ýaly ýörýär. Mesele ýok. Crossover ýaly arkan ýörýär. Häzir şu Türkmenistanda ba crossoverlar 90% bilen razgony deňestirip bolýar. Löpüňlady. Gatam ulamlay. Şu anda öňüňizden zyl gelýär da. Zyl bilen deň o maşyny. Jenawar gowdat. Moşny ýören şu ýerde şeýleýär we şonu barlak görün. Şol Land Cruiser'ın 200 wady o abzor etdim ýadyňyzda şäm 50,000 bir zat diýip çykartdyk. Şo maşyn wara ýadyma şädem bir ýeri bar, şuň ýalyk ýeri bar. Agam diýýär şo Tiger ködöne gitmäne. Şuň ýalyk ýeri bar. Bir o Lexus'ta da haýalça geçikdim. Bas geçikdir o duýana. Ana şans bar. Ýöne berde 200'lüň komfortu ýok diýerler. Siz nähil pikirde, siz näme garaýaňyz? Şu izolasiýa tak, o maşyn tak komfortly, mesele ýok. Bir sürýän bir ýadadan o. Opşam
içinde bir artıkmış ses yok. Ana o zatlar gowy. Yani yine 120 000 dolar paket ýagdaýda da aynı paket 120 sürlenen 80 000. Häzir has köp sürlen bundan ýagdaý pesräkler degin ba ondan arzanam tap bolar. Dubaydaram degin arzan tap bolar. Mesele yok. Yani gowda aljak bolsaň gowja pul bermeliler. Hayran galan şu land alıp bara dağı düzü sürmeýänler gatken 99% şu 1%'tir. TikTok'ta da hatta görýänsiňiz şol oglanlar bar, käbir sürýär akuratynja nohurun dağdyň dağlarına gidýärler de. Ýöne opşam asnamnoy köpü alıp o bizim Camry'mizin gidýän ýerine de gidenoklar da gözeňize gelýär. Aşgabatdan mara geljek bolsalar ewakuator delip bakdyrlar bu maşyna. Aşgabatdan leva uçak bolsa da ewakuator delýärler bu maşyna. Diňe şäher içinde sürýärler. Dağlan ýerde ewakuator bu maşyna. Öňserdiňizmi? O sürmejek bolsaň näme gerek şu lan şulara şu maşyn. Ona şu görýäňmi şu günden premo öýe gitmek üçin şu maşyn niýetlenen, asly niýetlenen şu maşyny günşden premo öýe gitmek üçin. Häzir aýdarsyňyz daýanç alla özüň günsür diklaşak sür diýersiňiz. Sogry ededik dogry bolar. Ýöne men düşünem bu şu maşyn alyp näme üçin beýle aýýarlar. Ýöne 120 000 dolar o şu ýene pikirlenýär. Camry'da näçe? Paşta 8 sana mı 7 sana uçuşadı. Alalım Emre. Alalım. Knopkada sensoram der. Sensor olmalı. Holgun BMW X7 var da. Maşina bilen konkurent etsem bolýar, diýmesem bolýar. Oglanan birine näçe diýler, şoda paş şuňal baka. Wapşe funksiyasy känne beýdip saza diýýärmi beýle karoçy. Şoňal aksatlar var da. Ýöne land adamlaryň söýgüsini gazandy bu maşyn. Edir Land 300 var da diýjekler. Opşam Land Cruiser maşyn, Land Cruiser Prada. Adamlaryň söýgüsini gazandy, adamlaryň ynamyny gateret gazandy. Kim şol aýdan dünýäde 2 sany 3 sany zat wechni işleýär. Bir avtomat Kalashnikov, bir hem şu Land Cruiser. Dip. Bara bilen şon. Ýa-da kommentariýada kimligini bilseňiz. Şoňa alaglanlar. Na maşyn akşam. Häzir men daşardanam gorkajak da. Seredin. Priýatnja gowjada bakasyna dege diýseňiz. Siz diýseňiz dege, degenok diýseňiz degenok oglanar. Men bärde hissat diýjekler sebäbi hiç kimin göwnüne degesi bilenok. Ýöne gowdat maşyn. Baka bolar hepden ýançy. Halyjyň şonu saga. Şu kamerada eplenýän baka goýaýsam bu hamly bolýar. Dançra saat gat gowy. Allah jan kim arzu edip beren olsa, Land 300 arzu edip beren baga bolsa araňyzda nesip etsin oglanlar almak. Edil men arzuwma däl bu maşyn, men arzu edip beren palbon badyr. Menem gymmat maşyn arzu edýän öz halalca pulumuzu işläp gazanmak nesip etsin şonu. Hadi ventilatorlar goşup bolýar. Zatlar oğudanam monitor prinsipi bolýar. Gaty ulam däl, gaty kiçem däl, normal. Akşam has gow görnýän eken gördüňizmi? Patswetde. Oğudan ýöne şoň reis salonu bolan üçin bir açyk. Haladym diýsem bolýar maşyna ulanlar. Braun salonam gördüm de bolýar, braun salona ken halamadym. Ejeňe kakaň aýt, barýan taýyn bol. Ýygynyň owadan dälýärse, bir kilik 4 çolup dur da haladinik galar. Ýöne faras gaty owadan, gat owadan ýani. Serdim. Videoda şuňal owadanmy? Diňe gaz şaşyny ýaksaň owadan bolýar ha? Serdim. Na motoryň işläp durşy oglanlar, motoryň sesi. Basyp gördük.
Artykmış ses yok. Abyçna käbat motor gowdal bolsa, bassaň bir hilek nito işländir. Şoň üçin her bir videoda lüboy bir maşyn alsak basyp görýär. Nähil şoň motor gowmy gowdalmy bilmek üçin. Ventilator goşdy şu wagt. Öňüniň rişotkasynyň gaty uly bolmagan bärde turbanam radiator bardyr olanlar. Diňe ýanky kondisioner bilen abyşny radiator dälle. Turbanam öz radiator bar, şondan gaty uly öňü. Tutuş howa girýän şu ýerden. Howa polny girýänler. Käbir maşynda näme tipa goýulýar şu, arkasy plasmas ýapyk durýar. Bärde oňaraq zat ýok, realny howa girýär. Prinsipi barmagy eliňizi arkaň sokup bilýär, gör arkaň girýär. Ventilator elap bolanok ýöne. Ablutsovkaň uly bolmagan ýanky maşyn bezdaroja salaňyzy, maşyn gazmadýaly. Sebäp turbo da adamny. Turbo da sowamaly. Ondan soň maşyn ödem sowamaly, motor gazmadýaly. Şoň üçin öňünden has uly edilen. Maşyn haladyňyzmy? Nähil garýaňyz? Bahasyna degýänmi? Iň esas soru şosida. Ala selp görün ba maraňyzda. Wapşe niýetlep görüňiz bamy? Onam ýazyn kommentarda. Ya sürp görüňiz bam lan düşýüdi. Onam ýazyn howa sowada biraz şulat görülýär, no titrýändir. Unda şuňa abzor olanlar. Land 300'ün abzor, Land 300 diýdiňiz. Land Cruiser'ın hemmesini abzor edäýdi öýdäne. Ya 100'lük galym, ýok etdik, 100'lüge etdik, 200'lüge etdik, ynada 300'lük. Prada galy, prostoy Prada etmek. Onam abzor etsek, prinsip başda hemmesini abzor etdiğimiz bolýar. Inniki videolarda haýsy maşynlary abzor edeliň. Onam kommentarda ýazyň. Bu maşynyň abzoryna menden gaty köp adam garaşandyr. Palibomu. Hemmesi abzor etdi, bir bizde ýokdur şu maşynyň abzory. Ýöne men ara dogry maýdaýyn, bu maşyndan edil 1000 ýyl ýöreýse, 1000 ýyl ýumşaklyk garaşmadym. Biläňmi şu Vinesni widna ba heytedi, uja gözüme öwrenşdim, näme başda çykanda bir hilek zat etdim-de, ýöne indi gözüme öwrenşdi. Seredýän şu wagt. Başda iPhone 13 çykanda gök renk çykypdy, biläňmi, açyk asman renk. O näme renk ýöne, ondan soň özüm aldym şu renkden. Heytedi, bir hilek soň öwrenşdim, gowurdum. Ondan soň şu wagt iPhone 17-iň aranjy renk çykdy. Ne käşir renk, apelsin renk diýerler. Başta yok aljak. Aýyny şonu alasym belýär. Şoňalak adamyň pikiri ütke, bir pikirde bolanok, o da bu normal zat. Ýöne 200 bolmaly, iň esas zat. Pikirini ütkese realny şeýle boldy diýip. Bu maşyny heytini aýtdym, gow tarapyny aýtdym, erwet tarapyny aýtdym. Ýal çalşak bolsaňyz 20 million juňyz taýyndan kalotkojuklarynyň bahasyny bilemok. Amortisatorum inter aýlanmaly. Option Land Cruiser'ın şulun hadawoy ömürlük. Paşty ömürlük zat ýok, paşty ömürlük şul we Lexus'da şoňalakdy. Lexus Prada diýersiňiz, ana şolarda şoňalak ulanlar. Hadawoyny kän bir ellemek gerekkä, Camry alak däl. Bular şu sebäpden hem gymmatdyr, amortisatorlarda adam gaty gymmatdyr. Birden çalışmaly olaýan ýagdaýyna degip bir zat bolup daýlanaýmasa, abyşny elletýän zatlar. Kalotkalarynyň bahasyna bilemok ulanlar Optimus bam kamyňa. Ba bolsa Optimus bolsa ardanjak, ýörüm gymmatdyr laý häl görseň. Ana şuňa abzor göňüňe ýaradymy? Like goýun, kommentariýa, dostlaryňla paýlaşyň. Iň esas adam janyňyz sag bolsun oglanlar. Kim nähil maşyna alasy gelip ber. Her ýeriňizde de öz isleýän maşynalar almak nesip etsin. Dawaýça. Landdan düşüp ýene Camry'a geçmeli oglanlar.